Birleşen Milletler Guramasynyň ýaşlar 2030 strategiýasynyň maksatlaryna hemde weziplerine dogry laýyk gelýän şu gezekki çäräniň ýurdumyzda geçirilmegi munyň aýdyň subutnamasydyr. Birleşen Milletler Guramasynyň düzün birlikleri we beýleki gyzyklanma bildirýän taraplar bilen ýaşlaryň arasynda netijeli dialog ýola goýmak üçin meýdança döretmek. Deňde çykalygat bolmadyk ösüp barýan döwletleriň hereketleriň awaza maksatnamasyny durmuşa geçirmekde esasy taraplaryň bir hökmüne ýaşlaryň mümkinçiliklerini giňeltmek. Bu döwletler üçin hereketleriň Wena maksatnamasyny durmuşa geçirmekde gazanylan tejribäni paýlaşmak. Durnukly ösüş maksatlaryny ilerletmek hemde milli sewit dünýä tejribesiniň esasynda hereketleriň awaza maksatnamasyny durmuşa geçirmek üçin innowasion çözgütler we başlangyçlar, täze pikirler bilen tanıştyrmak. Şeýle hem Birleşen Milletler Guramasyna agza döwletleriň wekilleri, Birleşen Milletler Guramasynyň düzün birlikleri, raýat jemgyýetçiliginiň we huquq doktan gyzyklanma bildirýän taraplar bilen ýaşlaryň arasynda hyzmatdaşlygy ýola goýmak bu forumyň esasy maksadydyr. Şeýle forumyň dowamyna LinkedIn sergisiniň açylyşy we LinkedIn Fellowship maksatnamasynyň agzalaryny seýlelamak dabarasy boldy. Sergide ýaşlaryň arasynda sağly telekeçiligi gollamaga görüntürilen innowasion çözgütler görkezilýär. Dünýäniň durly ýurtlaryndan ýaş işgürler öz ýurtlaryna duş gelýän möhüm meseleleri çözmäge ýardam berýän taslamalary bilen tanıştyrýarlar. Bu seriýe pikir we tejribe alşmak, şeýle hem deňde çykalygat bolmadyk ösüp barýan döwletlerde sağly telekeçilik ösdürmäge ýardam berjek bilelikdäki çözgütler işläp taýýarlamak üçin netijeli meýdança bolar.